Galkan aga? Galkan aga! Ow. Galkan aga, salowmaleýkim. Waleýkim Kakam salam aýtdy, atamam. Galkan aga, haly puluny al. Isleseň, gögerçin ýaljak täp-täzeje gök onluklardan ýekän-ýekän sanap bereýin. Isleseňem işigimde gulajynym dur. Ol sen kolhoz başlykaň kolhozandan to şwed sygryň tohumyndan. Ýöne Galkan aga maňa eşek diýme. Näme diýme? Eşek diýme, jan agam, eşek barmy? Eşekler 50-nji ýylda gutardy. Pully, dollardy, mally, ýekänmi ýekän sanap bereýin. Hut-mut bolaly, başa-baş çalşaly-la. Üh, ýogsa-da gapymda köne BMW-m bar. Mün-de gaýt agam. Toýuňda tozsun. Ýöne jan agam, maňa garlawajy ber. O nämäň garlawajy? Galkyn aga, gapyňda garlawaç-da. Ýöne agam eşek diýme, eşek diýme. Bedew atyň ýanynda o janaweriň adyny agzamam hem günädir. Bedew atynyň nämediginem özüň gowy bilýäň-ä. Hä. Senem hol Şammyşym ugratdymy? Howula, Şammyjan ugratdy. Galkan aga toý tutjak bolýar diýdi. Harajat pesräk. Aýlaw baglan bedewini eşek bahasyna satjak bolýar diýdi. Menem agam eşitdim-de göni bärik eňäýendirin. Ine agam, al, yrza bol. Indi garlawaç meň gerek. Saňa garlawaç gerek-ä? Wah, howala. Men.